Baka Kipir sen diýdiňe öz rolüňde meniň üstümde hiç kim yok, men maksadyň hiç sady däl, meniň üstümde lider yok, eýle bele diýdiň, doğrumy? Doğru. He, Maksat Bayram diýen wagtynda meni Maksat Bayram için saldatı ya adamı demeňler. Men öňüne sizlere aýdym. Men Kipirde ýaşap ýörmän, Maksat Bayram hazır Russiýada ýaşap ýörýän. Men onu saldat ememes, ya nöker ememes, ya adam ememes. Men öz adamım, öz-özüme adam men. Indi yine şu taýda men sana bir zat aýdaýyn da. Eger senin üstünde birisi yok bolsa, sen bu zatları çıkıp nereden gülleýän? Sana biri aýtdyrmasa da ol birinci bir görünmeyen bir vapros bolup gelýär da, sorak bolup gelýär. Indiki meselemiz pasportuňyzy görkezdiniz. Diýdiňiz ki men pasportum bar diýdiňiz. Ine diýdiňiz sizin oradaki açacak maksadınız nämeti? Mende pasport var. O hazırki çıkış edip duran liderlerde pasportu yok. Ve onların barıp bilmeyeceğini siz şu taýda imini aksentiniz şu taýda geldi da. Yani şunu yazat var da. Olarda pasportu yok. Doğru. Menem bilýän. Yöne olar islese her hile edip viza alıp barıp bilýär. Ben berde sizi öýkeleme üçin ya da uruş deyip pikir etme. Sizin yani biraz hani açacağınız da birazcık kellenizi şıgırdadın. Siz hem şuna edayın, hayiş size. Dostali! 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 Dostali!